السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات إبادت لنذي صالح عمل لنذي خداين راضي چلغدي داشتن يقينا mübarek üşmülüğünüzi, mübarek çelisenizi, Hak Resulullah'ın derman yaşayışından ve almalı derslerinin eştersip, nisip etmeyi, öz hakkınızda, içeriğinizin hakkında, beyleki Müslüman doğulluğunuzun hakkında ediyen hayır dualarınız bilen, pek Allah kabul edip de, dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun. Allah Teala öylüğünüzde, yaşayışlarınızda mehabbet, bereket, nurdan dolu olsun. Bir mübarek sahabaların biri aydiyer, Sa'altu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ma yub'iduni min gazabillahi azze ve celle. Sahabaların biri Hak Resulullah'dan soraptır. Ya Resulallah, kıysaca bir zadayt, yadımdan çıkmasın, billimiz ansat bolsun, şu zada men qaim dursam, Hudayın qaharına düşmeyin niptir. Öz ansat, yenilecek, billimizse ansat, şol iş etmezse ansat bolsun, Hudayın qaharına düşmeyin. Ohun Peygamberimiz dirman cevap aydıptır. Dirmanlığın başı deysene. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem la tağzab. Ravahul Beyhaqi ve gayruh. Peygamberimiz aydıptır. Halim bol, yumşak bol, mülayim bol. Bir namusun gurrunu olmandan sonra bir hamana özün şoň yerine bolsaň bir adam sana qaharlansa jaýy boljak bolsa o jüre yerlerde qaharlanmaga şeriatda ijazasy bar. Namusyň urrun bolmandan soňra ýöne bir aňratyr bär oturdan çürüm ya öý ya dogon ya enata ya erhili ya qudagarnaş ya qaýnyna qaýnata qarar qahara barmy diýipdir. Ine şu urrun qarar mülayim boldipdir. İnşallah Huday kokluduğundan men şu arada Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın da yaşayışını degişli urrun bolansan bir Allah kokluduğundan dirman urrunlar hizmetinize yetireyin. Ey cemaatle tutacak bolayli, etcek bolayli, şul adamlardan boljak bolayli, uluqan urrunşi. Şu mahal ilunun içinde bir erhiley nämeden çürüm bir neçe yerde
zinany fakat gözleşipdi ärinden bir bahana tapsyn gaharlanjakdanna. Ya er gözleşipdi zinanasından bir bahana tapsa ulqan qalmagal turjakdanna. Şu Resulullah aleyhisselam'ın derman sözünden daşlıktan şi. Peygamberimiz aydypdyr: "Ey cemaat, gözde Hudaýyň gaharyna düşmejek bolsaň, senne halka gaharyň gelmesin" diýipdir. Hudaýyň gaharyndan gaçjak bolsaň, öz gaharyň ýut. Yani sen gaharyň ýutsaň, Hudaý da gaharyny aýraýyn, sana gahar moklamaýyn diýdigi da. Bir namys gurrun bolsa, ya bir neçe yer bolýa, bir hamana açyk türkmençe deýin, bir gaýnana gelinine gaharlanjak bolýar da. Qyzy şoň ýerine bolsa gaharlanardymy? Qyzy bolsa da gaharlanardy diýjek bolsa gaharlansyn. Ya öz qyzyna gaýnanysy şo ýerde gaharlansa, işkali ýok diýjek bolsa gaharlansyn. Emma öz qyzyna gaýnanysy habar atsa, "Hay şu ýerde da näme galmagal etdiň" diýjek ýeri bolsa, şo gaýnanyny öýündäki geline de galmagal etmesin. Hudaýdan gorksyn. Hudaýyň gaharyna düşämesin. Näme diýip jamiaň içinde bir geline fakat muntazir bir gaýnany ya gaýnata bir zat istin bahana bolsun, bir alyp turmaly bir galmagal bolsun. O da bir zat tamam ary üzülýe 10 ýyl içeli. Ya ölüýünçe ya kıyamata çeli kepleşjek kadynna. Näme tamam bolla ara diýilýär. Müslümançylykda geçen heftede bir barda görün, geçenler nagat öýler owadallanýar. Nagat adamlar egin maşyn owadallanýar. Nagat aýally gollumyz şikpuş boljak bolup, bigat bernamalar dökülýär, bigat harşlar edilýär. Iş ahlak, terbiyet bolmadan çürüyüm. Bir edip dur öýümizde yürüyor ýanyk. İslam dininin edebi yürüýsün. Waq narahat etýän ýerde men özüm edebim gowy diýe, men inşallah gowy açyklap aýdyp bereýin. Ey hakylly dost, ey musulman kasyp dogun, karger dogun, ey musulman pezeşk, düktür, ulukon musulman düktür. Allah peygamberä imany ba düktür. Ey mühendis, musulman, Allah'a peygamberä kıyamata imanyň ba. Sen ilmyň ma, şu taýyny bilmeli. Hamana çörek barda, çörek eýleýän çörek. Şu çörege duz diýmelimi, un diýmelimi, su diýmelimi, üçüsi gaçypdyr da. Näme diýmeli çörek? O belli de çörek pişek bolsa, su de gerek, un ne gerek, duz de gerek. Yo, sudur diýsen gelişermi çörege? Gelişermi cemaat? O gelişecekmi näme? Yok, bila şodur şu undur diýsen de gelişmez. Ya bir adam, yo bila şodur şu duz diýse gelişermi? O aklyna belli ki, ona ne un dip bolýar, ne duz dip bolýar, ne su dip üçüsi üýüşipdir. Her gaýsy bir-birinden farklymy? Ey şu jürek, ey doňjum, ey musulman, ey ulukon adam, ey ilmli, ey tahsilkerde, ey ilmimiziň professory, danışmendi. Şunu qiyyn görmäni, şunu täbil aýly. Nämäni? Elim başgadyr, terbiyet edip başgadyr. Ilim başga, edip terbiyet başga. Bir bağ bolsa, alma bağ, miwesi wa. Bağ bilen miwe bir miye başga datmy? Belli dämnäm, bağ başga, miwe başga. Yo ikisi birdir diýsen gelişermi? Hiç gelişmez. Qadim ulamalar näme diýipdir? Eşsin ilunimiziň bir düşümli, tahsilkerde, hakylly adamlary, qadim danışmentler näme diýipdir? Näme diýipdir ay? Ine şuna aýdypdyr. Edip bir göýük agaçdyr. Edip näme? Edip bir ýalpylap duran ulukon bagy. Ilim onuň miwesi. Edip diýäniň bir agaç, elim, tahsilat onuň miwesi. Din ilmi bolsun ya dünya ilmi bolsun. Edip bir göýük agaçdyr. Ilim onuň miwesi. Eger edip bolmasa, neçik bolar miwesi?
Ağaç bilen ağaç başka, meyve başka. Ilim başka, edep başka. Yani ilim muhimmi, tahsilat muhimmi, edep muhimmi. O belli zat ki edep muhimdir. Şayet dünya oyunca, şayet dünya oyunca Müslüman kafirler aydiyen olsun. İnsanı heyvandan fark veriyen zat ilim deyip. Men özüm şahsen aslen kabul etmeyen şu nazarı. Şu dirin yüzünün tamam hakılli, ilimli, işan, pir, danışman, profesör hemmesi muttefakmıştıklı nemege insanın farkı elimde deyse mena kabul etmeyen şunu. İnsanın heyvandan farkı terbiyette, edepte, terbiyetinde fark eder. Delilim ma görünüp duran zat. Bir adam ma ilmi va tahsilat, tahsilkerde, tahsilat yok orada. Hala dini ya dünyeviydi. Emme öyünni hanavadasına mehabbet namidüğün bilmeye. Rahim namidüğün bilmeye. Suyuculuk namidüğün bilmeye. Fakat öyü pul etmek mukadiyada. Öyünnaki de hemmesi narahat. Öyünnakilen hemmesi narahat. Öd joftu bilen baham gidip bilmeye. Öd erhili gülüşüp başarmaya. Baham hiç vakta mehabbet bolmallal. Emme babr, kaplan, şir, heyvan joftu bilen baham gidmeye mi? İnsan heyvanın farkı elimde mi? Bir de hiç vakit kabul edecek dersen. İnsan heyvanın farkı edeptedir. İnsan heyvanın farkı terbiyettedir. İlunumuzun şu mahal ne mi kemçiliği var? Tahsilat emme yerde tekmil ki ma terbiyet, İslam terbiyeti, din terbiyeti. Ne mi deyip bir kaynını bahane gözleşip tu? Ne mi deyip bir gelin bahane gözleşip tu kaynanasının? Ne mi deyip bir doğununun bir zat hemen iki doğun mehabbetleşip var yerle da ikisi de bahane tapsa olacak aran ücrektenle, kepleşekkadenle. Yoksa ezlahazet, tahsilat ikisi de şayet yukarıda olsun. Şuna din terbiyeti gerek de. Alan açıklar aydıp vereyim. Din terbiyeti gerek. Ya mesela ilunumuzun içine, ilunun bir derdine girden görün, bir erhileyi var. Evimizde de mübarek Ramazan ayı var. Bir müşkili ve arada tutmuyor. Bir müşkili ve arada tutmuyor. Zinanasını da tutturmayacak boluyor. Zinanası ağlıyor. Sen ukuyunu men mızahım olacak değil. Sen sopanan, sen naharın, sen şamına çeli. Men evinde gülüp çık oturayın niye da? Yoksa şayet dışarıda milletin arasında selam aleykli, teşekkürli ya bir Qovxanavada ya tahsilkerde xanavada olsun. Ama öyün içinde zinanak bigat eziyet bolýar, bigat zulm bolýar. Yok diye, nätirpen diye gizi del yanak bol turup diye. Aya nahviye berhortmışı. Adab kabul ediyormuş ne? Adab-ı insaniyet kabul ediyormuş ne? Şahsiyetlik kabul ediyormuş ne? Bar ol hamane imanı kamil ya kamillerliği koy kenarda. Zinanasına bir edepçilikten, bir terbiyetlikten ediyetleri. Elim başkadır, edep başkadır. Elim başkadır, terbiyet başkadır. Ey doğan çıkılam. Men ak Türkmen onun olup, ak Huday için yaşın menden oluqanna olsa, ilmin de oluqanna olsa, özün de oluqan, Hudayın yanına da oluqanırsın inşallah. Men Huday için nasihat edivay diyen, ilim başkadır, tahsilat başkadır, terbiyet edip başka bir zattır. Şunu yadigarlık Allah'ın koyun. Edep muhim insanla. Terbiyeti din gerek adama. Bir kadim danışmentlerin birinin kefini okuyup verin. Hazreti Abdurrahman ibn el-Qasim, İmam Malik'in şagirdi. Medine'de Hazreti İmam Malik'in şagirdi. Ne mi deyiptir? Geçen hefteki gurrunu mengeş bu gurrun. Bir gurrun aydıptır. Ey ahunca Allah. Ey sofuca Allah. Ey halifece Allah. Ey savatlı doğan çıklam. Ey tahsilkerde. Ey kaharger. Ey oğul gizli. Ey doğanların naşli. Ey Türkmen. Bir gurrun aydıptır.
Ay inşallah şonu cennetin suwu bilen yazsaň, şo gurrunň arzysyn ada etdiň boljakda. Näme diýipdir? Hadamtul İmam Malik'en 20 sene. 20 yıl İmam Malik'in yanına hizmetine gezdim diýipdir. Näçe yıl? 20 yıl İmam Malik'in hizmetine gezdim diýipdir. Fakana minha senetani fil ilm. 2 yıl tahsilattan çürüyüm yanına durdum diýipdir. Ilmimi arttırdım diýipdir. Kärrek alim bolayyn diýip yanına gezdim diýipdir. 20 yılın 2 yılını ilmimi arttırdım diýipdir. 18 seneten fil edeb 18 yıl terbiyetimi üstünde işledim yanına diýipdir. Bir muaddep adam bolayyn diýip yanına durdum diýipdir. Gece unni sondan istifade ederdim bir insan bolayyn diýip. Bir adam bolayyn diýip. Bir qaharma musallat, edebime musallat, ahlagıma musallat, bir buzur guvari oturşamda, gülüşemde, toyda, yasta, erhileyde, enatada, hemsayada, ilgunni, hemkarlangda, aňyrdan bir gelýän adam, qaharjaň adam, güler ýüzli adam, dürüwi insanlaň içinde bir insany kamil boljak bolup 18 ýyl edebiň ýerinde gezdim ýanyna diýipdir. İdinden näme aýtypdyr diýsene? Feýalaytani ja'altul muddat kullaha adaban. İnni ulqan qarra adam bolupdyr da, näme diýä inni? Wagt şu 20 ýylyň hemmesini edep etmelmişdik. 2 ýyl ilmiň ýerinde gezip bermelämişdik diýär. Şu 20 ýylyň hemmesini edebe öwrenmelmişdik diýipdir. Bir muaddep insan terbiyet berilen ustadyň, Hudaýyň dostunyň eline terbiyet berilen bolsun. Adam bolup çyksyn. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın töwregindäki sahabalar özde ozul qıngır qaharjaň arapla iman getirenlerinden soňra gözlerinden ýaş akyp başlaýar. İman getirenlerinden soňra arkalary bilen ýük çöküp ýetimlere, garyplara üflüşip nahar şirşýärler. Edip diýerler şoňa adyna, terbiyet diýerler. Hazreti Ömer Medine'de bir wagt aýlanyp duranmışdyk. Gece penjaradan gözläpdir, bir adam günah etip duranmışdyk öýüniň içinde. Am Hazreti Ömer penjaradan içeri girakana ýakasyndan tutupdyr. Näme günah edýäň diýipdir. Ol adam näme diýipdir? Öýüň eýesi. Sen edebiň gaftan ýermekdiň, näme penjaradan ýerdiň diýipdir. Men öýüň içinde günah etip duqan, şeriat edip ejaze berýär sen diýipdir. Şeýtir kelläň sokup men öýdek ýani işim günahym görmäňe diýipdir. Hazreti Ömer näme diýipdir? Dogry diýäň diýipdir. Gaftan çykyp barýan meni bagşla diýipdir. Dogry diýäň diýipdir. Men edip raýat etmedim diýipdir. Men gaftan çykyp barýan meni bagşla diýipdir. Ýöne sen bu günahy terk et diýipdir. Şeýdakana çykyp gidipdir da. Şu gurrunly nämen gurrunlary? Ey cemaat, ey düşümlü, şu cemiň içinde elhamdülillah şmal mudir de birler dava. Bir fikretden görün ey ulukon düşümlü ağalam bir şagirtliňizde, gelillerde, Debiristanna, Rahnumaýyda okuyup beren oglulary, gyýylary tasavvur etden görün, ya Bimarstanly işläp berelli, ya Karmentli. Şolar fikretden görün, edip şolun vücudyna bağ bolsa, nakat zindigiler ewe düşerdi. Näme edip? Qahar yutmak edebi, mihriban bolmak edebi, güzeşt edebi, geçirimli olmak edebi. İnhe, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ol sahabaga näme diýdi? Hudaýyň qaharyna düşmejek bolsaň qaharlanma diýdi. Inne bir gurrun aliye nähilli vakti ki meni Hudaý qaharjaň yaradypdyr, näjire mihriban bolmaly? Ol kon sual şe. Hu men yarad işläşi Peygamberimiziň gurrungyna geljek kaşy gurrun. Özüm tabiatym qaharjaň. Asyn başarmayan,
kontrol etip bilmeyen näme etmeli? Peygamberimiz näme diýipdir? Dirman näme diýipdir? İnnemel ilmu bit-taallum ve innemel hilmu bit-tahallum rawahu ad-Daraqutni. Ilm, ilmi bir muallim gerekmi gerekkemi? O bellidem gerektigi. Ilm aljak bolsaň öwrenmeli. Ahlak toqowatjak bolsaň temrin etmeli diýipdir Peygamberimiz. Ahlaky temrin etmeli. Şudigar bolmaly. Yani şol ahlagyň üstünde zähmet çekmeli, şu hoş ahlaklygy tabiatyna saljak bolmaly. Türkmençe ansat gurrun haşyla. Tabiatyna başarmayan dämi? Hamana ştadyn işte öýüňe barýanda ýolly öýüňe ay temrin et. Başka adyna temrin edilýär. Daha dirle paşlar temrin edilýär. Öz tabiatyna bir zat saljak bolýan. Beden sazidan ya bir saglygyňdan bedeninde ozal ýok zady özüňde döretjek bolýanda ahlakda da şeýle da ozal özüňde ýok zady özüňde döretjek bolsaň şoňa şüdgär boljak bolsaň temrin edip ökde bolmaly. Ine temrin aňsatjak aýdyn. Hamana şundan öýe barýan, öýe baraňda gaharlanýanmışdygyňda bismillah can Hudaý. İnşallah men şuň gaharlanmaryn. Hudaýa maňa kuwat ber. Allahumme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Estağfirullah, subhanallah. Öýe barýan we şoý öýde de gaharlanmaýan. Ola toga geçip elhamdülillah muwaffaq boldum şuň gaharlanmadym. Kan Recebay arada tutmadan şeýden işin sogap kanna. Nahat öýdüň terbiyet berdiň. İnşallah men erti de etjek bolaryn. Erti başarmayan mene. Ola toga geçýän estağfirullah. Hudaýa eziz boldum başarmadym diýen. Makammal bir gün ýene soňra quwun ýene şuna temrin diýerler. Şuna adamlar kıyamatda Resulullah'ın ýanyna boljaklar. Ýöne men aýdyn Oğum Peygamberimiň gurruna aýdaýyn. Hamana sen zinanaňa ýa bir zinany ärne aýdyje 10 ýyl bolupdyr, 20 ýyl bolupdyr äser etmeýär. Dogrudur, öňkünkidir. Ahlak ütkemez, dağı ütkär, ahlak ütkemez diýipdir könüle. Onu bu gurrun näme? Bu gurrun men özüm gowy boljak bolýan nip zähmet çeksen, näinki gapdalnak äri zähmet çeksin. Kaptannak heleyi zähmet çeksin. Ya kaptanna enatasy zähmet çeksin. Hamana bir ustad şagirdine za döwretjek bolýar da, şagirdi öwrenesi gelmeýär. Äser edermi? Äser etmez ahy. Wagş äri jan çek peleyni aýdanny heleyi de şo men gowy boljak bolýyn diýse, şonu dogrulýar. Ya zinany ärni jan çekip şuurunlar işleýänmişdik ärni geçirjek bolýar da äser edenak. Näme diýip är men gowy boljak bolýyn diýip ihlasysty äser goýýar. Ondan şeýle türkmen näme diýär? Guýma gursak bolmasa dürtme gursak neýlesin? Guýma gursak bolmasa Hudaý on gursagyny guýmasa dürtme gursak heýt diýip gursagyny dürteniň menen adam bolanak diýipdir. Biz tabiatyny ütgetip bolýar. Haçan özüm ütgedeýinip zähmet çekmeli, temrin etmeli. Gapdalyňdan bir dol aýdyp dursun o hayır etmeýär. Özüm äwez bolýynip ugrasaň men Rasulullah aleyhissalatu vesselam inha ve innemel hilmu bit-tahallum. Hoş ahlak bolýynip çörüňüş bolarsyň diýipdir. Inha il günümizin içinde men çalasymrak da aýtdym. İl günümizin bazarymyzdan, ilmimizdan iýen çürük we içýän suwumyz ýaly muhim gurrundy şuň gaýdan gurrun. Iýen çürügimiz, içýän suwumyz ýaly öýmide gerek gurrunda. Ilm gapdalyna terbiýet hökmen gerekdi. Ki adamy ilmi gidýär, terbiýeti gapdalyna bolsun. Eger ilm insany heýwandan pakletjek bolsa, onda bir adam ilmi ýok bolsa, heýwan diýjekmi? Diýip bolmaz ahim. Emma bir adam terbiýeti ýok bolsa, heýwan diýsen bolar. Hemmäňiz diýensiňiz. Bir adam bir terbiýet bolsa, näme diýersiňiz? Heýwan ki diýersiňiz. Diýmersiňizmi? Diýersiňiz. Diýensiňizden. Emma bir adam ilmi ýok bolsa, heýwan ki diýilýänlerdir. Emma bir adam bir terbiýet bolsa, oňa heýwan ki diýilýändir. Hala ilmi bolsun, hala ilmi bolmasyn. Güler yüzü bolmasa, gelewer diýmese, canım diýmese, hanım diýmese, bir gülmeli adamlara gülmese, adamlar adam hesap etmese, menden maşyk şeýeriň ýüzünde ýaşamelär diýse,
Bu bolmakta. Her kim bolsun adamın gözüne hayvan bolup görünýär. Ine edip terbiyet gerek gurrunlar. Dirman Resulullah canın gurrununa gireýin. وفد عبد القيس وفيهم الجارود العالم النصراني فقال لسلمة إن خرج بتهامة يزعم أنه نبي فهل لك أن تخرج إليه فإن رأينا خيرا دخلنا فيه وأنا أرجو أن يكون هو النبي الذي بشر به عيسى بن مريم فخرج بأبيات يخاطب بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. İnne Nebi 62-nji ýaşda bir kerweniň görüldü. Bahreyn tarapdan. Bahreyn'den bir kerwen içinde Carut diye Garot bir alimi Mesihi o da varmış. Dosuna aýdypdyr. Mekke'den çıkan Peygamberin zamanı bollum Qadiyanlypdir. Kerwen gitjek bolýa biz de şolar bilen gitsek nähilli diýipdir. Barar siptir, görer siptir. Eger hak ahirki İsa Peygamberin bu uşlak giden Peygamberi Ahmet Muhammed bolsa aleyhissalatu vesselam musulman bolaylypdir. İnşallah mena umid ediyen şodur diýipdir. Medine'de bolmalyş mahallipdir. Hemme alamatlar aýdylyşy şo bolmalypdir. Hulasa şu kerwen menen gaýdýarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabaları bilen gurrunde şort turanmıştı Medine-i Münevvere'de. O kerwenle Medine'ye yetip gelýänmiş. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gurrunun kesakana aýdypdyr. Bir gurrun aýdyp turam, hamana namazdan ya dehretten ya ahlaktan ya bir edip terbiyet berip turanmışdyk da sahabalarına. Gurrunun kesakana Peygamberimiz näme diýipdir? Seyetluhu aleykum min hahuna rakbun hum hayru ehlil meşrik. Peygamberimiz aýdypdyr, ey sahabalarım diýipdir. Günnogor tarapdan bir gowa adamlar gelýär, işti içkin geler görünürler diýipdir. Günnogor tarapdan bir gowa adamlar gelýär, işti içkin geljekler yeterler diýipdir. Allah gursagına goýupdyrdy hak Resulullah. Faqama Umar radıyallahu anh nahwa maqdamihim. Hazret Ömer turakana şolan gelajak taraplarına gaşyň ýürüp ugra bertdir. Näme Resulullah aýdypdy, alan bir kerwen geler diýip. Öýlerinden çykyň, göreýin gowa adamlar bolmaly Peygamberimiz öýde olar gelmäkäler. Hazret Ömer öýlerine gaşyň çykyp ugra bertdir. Görse oňa çyly bir kerwen öýünden çykypdyr Hazret Ömer'in. Faqala radiyallahu anh menil qawm? Qalu Beni Abdul Qays. Salamlaşıptır, hal ahwal etipdir. Siz kim bolýaňyz diýipdir Hazret Ömer. Olar aýdypdyr, biz Bahreyn'den Abdul Qays'ın aktyqça uluklar diýipdir. Benu Abdul Qays biz diýipdir. Onu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýaňja siz agzady diýipdir. Bir kowum geljek, imanly adamlary geljek diýip size öýüdi diýipdir. Aham bir mejik ýşolla bilen ýürüp geliberiň diýipdir. Ola kerwenden düşmäni ine asıl gerek gurrunmada yetiliyes. Kerwenden düşmäni Hazret Ömer olar sürüp gaýtypdyr, geliverin diýip ta hak Resulullah aleyhissalatu vesselam hal ha görünüpdi. Bir mefasila ba. Aham Hazret Ömer aýdypdyr, "Hada sahibukum allazi turidunahu" aleyhissalatu vesselam. Muhammed Peygamber aleyhisselam siz istekkeleriňiz hal haşa duran Peygamber diýipdir. Hada sahibukum allazi turidunahu. Siz hak Resulullah diýip Medine'ye gelýäňiz hal hak Resulullah şo diýipdir. Faramal qawmu bi anfusihim an rakaibihim bi babil masjid bi siyabi safarihim. Ohum şu kavm büküşüp düýelerinin atlarından zıngışıp yemmesi yoğurtuşup uğraptırlar. Birce nefer şolong içinde en yaş kiçiti bir jowan, hakylly, edipli, halim, mehriban, sengin, muaddep şolong içindeki büküp düşmänlerde havlukmancıyık düşüptür. Başka hemmeti yoğurtup, toğlanışıp, yıkılışıp
Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın elinin ayağının okşaşıptırlar. Emme Hak Resulullah'ın mübarek gözü o cavan oğlanlamış. Ve kana fihim Abdullah ibn Avf el-Eşec ve huve asgaruhum sinnen. Emme içinde en yaş keçisi bir cavan oğlanmamış. Ol düşüptür. Düşakana evin maşını çalışırıp akça oğudunca evin maşını giyiptir. Sefer evin maşını çıkarıptır. Dükkan saçan molun zatlarını yığınlaştırıp bir yerde koyuptur. Ohum yu ışığa edip bilen Resulullah aleyhisselam'ı kaşın uğrab Esselamu aleyk ya Resulallah deyip elinden okşaptır. Edipli, halim, mihriban adammış. Eğer halim, mihriban bulmasa kıyırırdı olur. Hey ne ettik paryanız zahtır eppeştir deyip on deymendir. Aslında onu eppert paryan mı de deymendir. Mihriban adammış. Öz zatları yığınlaştırıp, yüklü zatları bir yerde koyuşturup, bir görtüp, bu ne mi? Dükkan saçan deydirmendir. Kavmunun avrayını saklaptır. Ohum Resulullah aleyhisselam'ın mübarek elinin okşap, Allah'ın sonra Peygamberimiz ne deyiptir? Aleyhissalatu vesselam. İnne fike halleteyni yuhibbuhuma Allahu Teala ve Resuluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Ey yaş oğlan deyiptir. Seninle iki kılık var, şu kılığı Huday da gavuriye, Peygamber da gavuriye deyiptir. El-hilmu vel-enat. Biri, sen bitir mihriban adam, halim adam. Hiç bunun yüzünden kıyırıp, kalmağala salmadın deyiptir. Utanmayanız mı? Ne ettip var yani? Hem işmağa koydun demedin deyiptir. Aslan karşında çıkmadın deyiptir. Bitir mihriban adam, şu kılığını Huday gavuriye deyiptir. Bir de vel-enat. Sen cahil adam deyiptir. Sen bitir cahil adam deyiptir. Şu cahilliği Huday qavur yenir deyiptir. İnşallah qav hıtmatını da açıklap vererin inşallah. Buyurun. Necre ol ya adam Resulullah'ını görse yıkışıp barcak diyecek de inşallah alan içinin sırrını almanı hıtmatını da yetirerin. Sen bir mihriban adam, bir de sen cahil adam deyiptir. Oğlum ol muetteba adam aydıptır. Ya Resulallah أتخلق بهما أم الله عز وجل جبلني عليهما شمن مهربان من هور الجاهلي شني من ödüm zahmet çekip alıp durun mu ya odul quruluşumda Huday men şeyle yaradıp durmu şunu men zahmet çekip ödüm cahil olup ödüm hoşahlaq bolup durun mu ya da odul Huday men ödüm şeyle yaradıp durmu tabiatımı quruluşumu Anne Resulullah can aydıptır. La. Belillahu azze ve celle cebeleke aleyhime. Yok deyiptir. Sen özün zahmet çıkıp alana Huday sen odul şeyle yaratıptır deyiptir. Bir adamlar var. Hamanı odul malı var. Bir adamlar var malın idinine geliyor. Bir adamlar var. Hamana malı bol şiyanı bir evliyalar, bir peygamberler, Yahya peygamber yani. Huday dünya gelinini alım verdir. Ama bir adamlar olya alımın idinine gizmeli olyalar. Bir adamlar var tabiatı, odul Huday şunu yumşak yaradıptır. Bir adamlar var tabiatı qaharcan yumşağa çık bulup zahmet çekmeli. Şimdi bir sualın aliye hayönü. Olur Huday yumşak yaradan bolsa o necire olyavi, onu rahat olur sokakta niye diyecek de? O cüre değerler. On cevabı bir adama Huday Teala doğru tabiatını yumşaklık koyuptur. Şu yumşaklığı bilin soğa bir işetse sen aydiyanın doğru. Eğer yumşaklığından su istifade etti, günah işetse on yumşaklığı on zererine var düşüyor. Eğer mihribanlığı bilin günah işe istifade etti bu olmadı. Biz bir adamlar var odul yumşak, Huday yumşak yaradıptır. O yumşaklığı bilin soğa bir iş etmeli. Dini çekmeli adamları, Hudayın ışkına çekmeli, adamların muhabbetini çekmeli, ağzı birliğe çekmeli. Yine o adam aydıptır ya Resulullah, men şimdi özüm kazanan adam mı, ya men Huday odul yarattı. Yok deyiptir, sen Huday odul yarattı. Odur sen Huday yaradığında sen yumuşak yaratıptır. O adam da elhamdülillah, Huday'a çok şükür diyen deyiptir. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, onlara din, musulmançılık, bir tofar dinin buyruklarından öğretiptir.
15 dağda vaktimiz var. 10 daqiqa inşallah 10 daqiqa qawjitdan dinleyilin ahirini kamil edeyli görürün. Aham Peygamberimiz aydıptır. Nehahum anid dabba vel hantam vel muzaffat vel naqir. Peygamberimiz aydıptır. Yurdunuzda başlan arak içilyen qaplar bilen inniklap su içamang diptir. Arak içilyen qaplar bilen su içmang diptir. İstifade etmang diptir. Hamr Allah haram etti. Meşrub haramı Allah haram etti. Şon qaplarından istifade etmang diptir. Toşak koyacak, ya sirke koyacak, ya su koyacak, ya murabba koyacak dip qolayından marmang diptir. Bir kulli qalsın diptir. Hum olur aydıptır ya Resulallah. İnne ardana kesiratul jirdan. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ve in akalahal jirdan ve in akalahal jirdan ve in akalahal jirdan. Üç qaytar aydıptır Peygamber. Ya Resulallah, biz o qaplardan su içmesek diptir, bir meşklimizi gırden yiye diptir. Sıçan yiye bizim yurdumuzda gırden sıçan bitirken diptir. Şu kavmin biri. Peygamberimiz aytır. Gırden sıçan dargatsa da şu qaplardan su içmen diptir. Öz qabıngız yuqarraqdyk sırdan koyun, gırden sıçan degmel yaledin, o tayının qabını ödüňiz diýin diptir. Ve in akalahal jirdan. Şu gırden şonu sıçan dargatsa da şondan barmaň diptir. Arakçılyan qaplardan su içmän diptir. Muň üstünde fuqahalan, ulukon ulamalan gurrunlerken oň içine men girjekler. Ohum Peygamberimiz näme diptir? Feka'anni bikum idha sharibtum fin naqir qama ba'dukum ila ba'd bis-suyuf. Men sizin araňyzda da geçirenna ýalypdyr. Peygamberimiz şey diýär. Näme diýär? Men sizin araňyzda geçiren ýalylaryny diýär. Şoň üçin näki zady içip başyňyza aýlanyp, hakyllan çaşyp, eliňizi qyljalyp, bir-biriňiň aýagyňyzdan uranna ýalylar diýär. Gaýtaýdyň. Men sizin owaňyzda geçiren ýanyk dipdir. Şo qaplardan içip, hurma ýatyrlan, üzüm ýatyrlan suwdan içip, mesirgäp, bir-biriňizi qılıç bilen, şemşir bilen urup, aýagyňyzdagy yaralajak adam aýaklaryňyz paýtykda etjeksiz dipdir da. Şolaň içinde de bir adam bir üýüşip duran kän jowan oglary içip aýagynyň biri kesilenini baýmış. Olay diye men şeýle bolup aýagym kesilipdi, köýnegim menen aýagym kesilelligini Rasulullah görämänip örtjek bolup dudum diye. Ohum adamlar gülüşdiler diye. Ohum Rasulullah aleyhisselam aýtdy, "Näme gülüşýäňiz?" diýdi. Onda ya Rasulullah bir wagtçyl jahiliyet, kafir wagtynda şu ýagdaý boldy, içtik şeýle bolup qılıjalyp birim gurdy, qala birimden aýagyny kesdik biz diýipdir. Öňetmedem aýak jonuq bolup galdy şoň diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam eýni gürüp durşýanyk aýdyp durşylarynyň geň altyrylar da, çenança biz geň alyp durşymyz ýalyşmaly. Qabyny içmäň diýipdir. Ine bir gurrun tamam bir dersini qysgaçay diýil, ohon tamam edeýli. Ýanky näjire bolu ulqon sorag galdy. Ol kowm hala Peygamber şo diýellerinin büküşüp ýortuşyp bartdyrlar, biz etjek ki ony ýo etmelerler. Bir zat ba dikkat edeýliň, acele etmek. Hamana ýatsa çekilipdi. Acele etmeli, dehret kılmalı. Emmemil dehret kılacak deyip baryan yerinde zatlar koğuşları defeleştirip, koğuşları künnükleri defeleştirip, yıkıştırıp, kahve dikmeşler şakır şukura salmak bu tayin din halamıya. İrle, yani sadece Türkmençay değil, güyme olmalal. Güyme olmalal. Yalandan güymen mellal, vaktin geçirmellal. Emme işini çalasım edip bir gözlep duran adam binettir o tiyede diydirmellal. Yani bir forum çalasım etmeller ki sen havas perti etsin. Bir forum çalasımlık etmeller ki sen işin leng etsin. Sen işin şuluğ etsin. Bir forum çalasımlık etmeller ki sen devşiyecek bolsan. Hamana çalasım dehret kılıp yort meçide varacak da 5 dağa sen devşip duruyan näme namaz okuyanın bilen ak. Yo mun etmeller. İrrek çörüňüş güýme bolma, emme çalasym da bolma. Ine ýanky adamlaryň iştibasy näme? Bir ew maşyny arassalap,
zatlaryny gaýymlap, ýöne bir zatda güýmenmellär. Doğru Resulullah barmaly, güýmenmellär, emma öz muaddab, cesur bolmalylar, türkmençe süssek bolmalylar, wasır bolmalylar. Gönce muaddabça ýygna gylja işine gitmeli. Ýygna gylja gitmeli. Ine misalyny aýtyp bereyim. Kana Eyyub ida sa'alahu as-sa'il qala lahu a'id. Fa in 'ada as-su'al kama sa'alahu an awwalan ajabahu. Ama mağzamın zamanını bir çoğunir alim mamıştık. Ona Hazreti Eyyub Sahtiyani diyelim. Onun bir sual soranına Havluqmancık qaytayt diyenmiştik. Havluqmancık qayta sonra diyenmiştik. Mahur muhurasalt minin zat sonra mı diyenmiştik. Havluqmancık qaytayt diyenmiştik. Ünküyancık denge tekrar edip aysa oham sorağına cevap veriyenmiştik. Ine sana bir sual piş gelenini evlenmeyeni bar soramalı. Emma basım cevabını bilecek bolup mahur muhurasalt soramalyal antatacak görürüm. Yeni bir misalını aydin. Beynema nahnu nusalli ma Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün peygamberimiz imammış 3-4 nefer namazda giyecek alıp yortuşup gelip üyüptürle. Peygamberimiz salam veriptir. Nämolla ýa güfür şakır boldy mescidinçi diýipdir. Onda ya Resulullah biritdik diýipdir. Namazy ýetişik bolup çalatymrak geldik diýipdirler. Peygamberimiz näme diýipdir? Fala tafalu. Indemeyle giyecek alsaňyz da beýtden edip biljek aýdyň namaza gaşyn diýipdir. Fema adraktum fasallu ve ma sabaqakum fa'timu. Nämiş galyba yetişseňiz de okuyorsunuz, yetişmeseňiz de qadasyny alarsyňyz da sogabyny alýaňyz diýipdir. Güfür şakır etmeň diýipdir. Görünüp duranda hatta güfür şakır etseň evvel özüňe derer. Dewşip näme okuýanyny bilmeýän, 2 rekat okuýança. Şaýat salam berýänçe. Okuyup durullan hemmesinin fikri harap bolýar. Ýortup gelýär, dünk edip Resulullah aleyhisselam şunu etmeň diýipdir. Oturullan, okuyup durullan hemmesinin fikri harap bolýar. Özüniň de fikri harap bolýar. Namaz diýeniňe Allah'ın huzuruna durmak. Oham birce sorag gelýär. Imam köplerçi hemmemizin soragymyzçy. Imam rukuda bolsa näme? Barp ýetişajak bolýanda. Imam rukuda sen barp uýajak bolýan rekeden galmaz ýaly. Gelýän fiqh Hanefiýe. Qala al-Imam Muhammad Abu Hanifan şagirdi aýtdy. ويؤمر من أدرك القوم ركوعا أن يأتي وعليه السكينة ولا يعجل في الصلاة حتى يصل إلى الصف فما أدرك مع الإمام صلى بالسكينة وما فاته قضى كذا في بداية السنايا. فقهنا في ده شيء أبو هنيفان شاگردنا مديا أمام أعظمن شاگرد أمام ركوده والفضية سن قريان أمام ركوده يورتسن يتشك يورت مديا جاهل قليا يتشتن يتشتن yetişmesen bir rekadın qadasını al, nämiş galyba diýär. Amam rukuda da bolsa yortma diýipdir. Sogabyň alýan da ýöne. Ine men gurrugym tamam etjek, ýöne inşallah öwkefde ýa aňyrkefde Ramazan aýy barada aýtjak gurrugym lemma ýöne ey jemaat bir ýarym dagygalyk gurrugym. Namazy okuýmakan Peygamberimiz yortup okuýma, o jirek acele etme diýýeti. Şu namaz okuyup duqa acele etýän adamyň günnäjiri bolmaly. Ya molla bolup, ya ahun bolup, ya qari bolup, tarawada namazda näme okuýanlygyny belli bolmaslyk şeriat söýýän zat däldir. Onu inşallah bir keftiden açyklap aýdaryn inşallah. Ine bir de din edebi, dinin içindäki terbiýet gurrunly boldy. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy nur, bereket, iman, abraydan dolasyn inşallah. Hudaý Taala şeýitdirip saat 10:30-11 bolup barýar. Gijeň ýaryna ilm edip mejlisge gelipsiňiz, Hudaý Taala jennetde mundan awadan oturmak hem mäňde nesip etsin. Fakir jany bilen geljek, başga ýurtda ýaşy ýurtda uzru bolup gelip bilmeýänleri de Allah şu derejäni bersin inşallah. Müşkilleri Allah ansad etsin. Mübarek aile gelip barýar, geçip barýar. Hudaý Taala müşkilleri ansad edip öýleri edip terbiýet, mehabbetten dolu etsin inşallah. Bir alhamd kul wallahu qib ilun watanymda doga edelim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Süleyman ahunna milla ilahi amin. Hawlukman doga et mallara kan der düşýär şulim diýipdirler. İhlas bilen amin diýeli. İlahi amin.
maridimiz wa diýipdirler, müşkilimiz wa, hatmy Kur'anlar wa, hatmy tehliller wa bahşetmelipdirler. İlahi amin. Amin can Hudaý. Amin can Hudaý. Süleyman Ahun gojugy amin dua edip atar. İlahi amin. Amin bereket ýörüýsün, iman ýörüýsün, edip terbiyet ýörüýsün, mehabbet ýörüýsün can Hudaý. Geçirmillik ýörüýsün. Perişte ýanyk bolup ýaşamak musulmanlarda ýörüýsün. Amin can Hudaý. Amin can Hudaý. Amin can Hudaý. Amin can Hudaý. Emniyet ýörüýsün can Hudaý. Marizlara kuvat, gözdiýärlere de kuvat. Amin can Hudaý. Amin ya erhamer rahimin, birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Yoldaşlarınızı ýadyňdan çykarma.